Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji maýda döwlet eýçiligindäki telewizionyanyň bir resmiýetini wezipesinden boşatdy. Ýene birine bolsa Berk Känç hemde soňky duýduruşyny berdi. Resmi maglumata görä, Miras teleradio ýaýlymynyň başlygy Bäşim Ataýewiň wezipesinden boşadylmagyna işde göýberen düýpli kemçilikler sebäp boldy. Şol wagtda onuň wezipesi wagtlaýyn teleradio ýaýlymynyň baş redaktory Kuwatberdi Heziýewiň üstüne ýüklenildi. Şeýle de TDH Türkmenistanyň telewizionýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Nurmehmet Garliýew Berk Känç bilen soňky duýduruşyň berilenligini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä, ol wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän teleradio ýaýlymlaryň işini gödökçüligi gowşadypdyr. Şol wagtda bu iki resmiýetiň anyk nähil kemçilik goýberenligi anyklaşdyrylmaýar. Mirasyň ýurt içindäki we ýurt daşyndaky muştoklarynyň käbiriniň düşündirmegine görä, döwlet eýçiligindäki teleradio gepleşikleriň arasynda bu teleradio ýaýlymynyň gepleşikleri degişlilikde gowdüňlenýär. Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan tomoşaçylar bu ýagdaýy mirasy türkmen taryhy. Şonuň bilen bir wagtda Niýaz döwrüne ady agdalmadyk, emma halk içinde ýagşylykda tanalýan adamlar hakynda berilýän gepleşikler aýdym saatlar bilen düşündirýärler. Birinciden beýleki teleradio gepleşiklerde arkadagy alkyş propagandasy aşakan. Adamlar ondan biýdar boldy. Mirasy prezident we onuň ata-babasy degişlilikde azyrak ögülýär. İkinciden, mirasy ýurt üçin iş bitiren beýleki türkmenistanlylar hem ýatlanýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly 55 ýaşyndaky tomoşaçy Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň pikirçe soňky ýyllarda mirasyň işgärleri döwlet telewizionyanyň işiniň tomoşaçylar bolmagyny, Niýaz döwrüne kada urulan bir adamyň wasypçylygyndan çykmakda belli bir işleri etdiler we prezident bu işden hoşal bolmaly ýaly. 2007-nji ýylda öňkü prezident aradan çykandan soň häkimet başyna gelen Berdimuhammedow ýurtda ilhalar, teleradio gepleşikleriň, kino, teatr eserleriniň, kitaplaryň ýokdugyny boýun we buğra uly döwlet serişdeleriniň göýberilýändigini aýdyp ýagdaýy üýtgetmegi talap etdi. Emma synçylar metduat hakynda kanunyň kämilleşdirilendigine, kagazy ýüzünde senzuranyň gadagan edilendigine garamazdan ýurtda ýekeje de hakyky garaşsyz neşriň döredilmänligini aýdýarlar. Türkmen döwlet telewizionyanyň internetde goýan ýazgylaryny ulanyp sosial gomlarda ýerleşdiren wideolary bilen halkara habar serişdeleriniň arasynda meşhurlyk gazanan hukuk goraýjy Farid Topatullin ýagdaýyň üýtgemezligini prezidentiň pozisiýasy bilen baglanşdyrýar. Onuň baş redaktorlyk edýän Türkmenistanyň Kronikasy neşri prezident Berdimuhammedowyň redaktorlary we olaryň ornwasarlaryny işe bellemek, işden aýyrmak bilen kanunçylygy bozýanlygyny, bu ýagdaýyň senzuranyň saklanyp galmagyny sebäp bolýanlygyny öňe sürýär. Topatullyň pikirçe garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan başlap türkmen jurnalistleriniň ýüregine uly gorky salyndy we bu gorky häzir umumyň türkmen eli we türkmen filologiýasy düşünjesiniň prinsipde pete gaçmagyny alyp geldi. Şonuň üçin olar gaýsy bir ýöneköý zatlar hem ören çyşyrymlaşdyryp, uduýun sözlemler bilen ýazýarlar diýip Topatullyň Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Сейчас очень деградировало такое понятие, как вообще, в принципе, туркменский язык и туркменская филология, потому что какие-то элементарные вещи, они будут писать очень-очень сложно, очень длинными предложениями. Adynyň aýdylmalygy şerti bilen gurlaşan Aşgabatly dil edebiýat muallimi 60 ýaşyndaky tejribeli pedagog Azatlygyň habarçysynyň türkmen mediasynyň türkmen edebi diliniň mümkinçiliklerini ulanyp bilişi baradaky soragyna gysgaça şeýle jogap berdi. Gurbanazar Ezizow men pikirimi bir söz bilen aýdýarkam bu ýerde üç söziň geregi näme diýipdir. Türkmen mediasy üç söz aýdyp boljaklady, o men söz aýdýar. Türkmenistan dünýäde metduat azatlygynyň ýagdaýyny sin edýän serketsiz repertuarlar uramasynyň ýyllyk kasabatlaryny ýurtdaky metduat azatlygynyň derejesi boýunça ýylyň-ýylyna ýyza korunlar alyp gelýär. Bu ýyl Aşgabat metduat azatlygy meselesini Pikeniýandan hem ýyda geçip 180 ýurduň arasynda iň soňky orna ýeledi.